Mahşer gününde Allahu tebareke we taala biz erkeklerden birinji sorajak zady, Sen namazyňy okadyňmy diýip sorajak. Eger şu namazyň bäş wagt namazyň halalan bolman soragyndan geçip bilseň, ondan galan zadyň sorag jogabyna geçip bilersiň. Emma eý, aýal doganlar haýyş edýän şuny belläp goýuň, äriňiz nähili bolsa bolubersin, siziň eliňizde dileg diýlen bir ýarag bar, biz dileg etmeli. Aýal adamdan Allahu Taala Allah bolup birinji sorajak zady erkeklerdäki namaz däl. Birinji sorajak zady seni pylana nikalap pylanyň durmuşynda pylanyň aýaly bolupsyň. Sen äriňi razy etdiňmi diýlip soraljak. Ondan namazyň beýleki soraglary geler.